Başka bir konuda ruhsat berip bilmersiňizmi maňa? Näme boldy? Ay şeýde meselelenme. Şolara eýlek beýlek edýänsem ruhsat berip bilmersiňizmi maňa? Bolýar bor jyny, gidiyor akay. Ýöne ýygyna kim goýup gidýär? Ba biri. Bolýar. Ýygynda galýan adama Bolýar başlyk. awşady, ýumraýmasyn işin bolmy? Yumrassar ýoklu. Ýüregiň ağrılyp barýar ýöne. Ahmal etmejek bolýar. Başlyk. Bas mümkinmi? Kowşuň näme? Koşun başlan başlyk. Sizi görjek bolup olup gelmän gelipdirne. Restoranyň içine şeýit gelmelimi? Başlan başagay bolup gelmän gelipdirne. Sen näçesine gelmeliň alym? O 9-na. Alym, kalendaryň barmy sen? Öýde. Ýa-da galya alym, ýa-da galya. 11 bugün. Aýlygyny tutjakdyr. Näçe gelen aýtsana. Nemede başlyk? Sizem şolawadan, menem sizin owaňyzdan. Alym näme diýjek bolýan aýtsana. Awa. Awa meňe jem siz tanaýa, siziň ejeňiz meni tanaýa. İşimize mene gowy ýörap duruyor, ýörýäňiz Hudaýa şükür altynaýyň awraýdy, biziň awraýmyz. Awa şolaň awraýy, siziň awraýyňyz, siziň awraýyňyz, biziň awraýmyz. Näme diýjek boldun? Başlyk şu durmuş esasat näme bilýänmi? Jan saglyk bolup dursa, biram söýgü bolsa, awa adamlar uzak ýaşajakmyş näme? Aýda näme diýjek bolýanyňy? Awa şeýle bir goşgan mara, entek sadalykdan ziýan çeken ýok. Alym näme diýjek bolýanyň aýtsana. Diýip şutaýda, toýunma diýipdimi şutaýda. Şo birazjyk meselelerek bolup durda. Beýdan bir hil bolanyp durmy näme başlyk bara? Alym ýagdaýyň aýtmada näme gerekdigini aýtsana Ege, maňa. Tanaýanyň bolmasa alwam bolan başlyk näme diýin? Siz meni tanaýaňyz, menem sizi tanaýan. Men sana diýini düşündirdim alym. Näme diýdim men sana geçeňede şey diýeňde? Tanawakmy? Näme gebe düşmedi aýtyn? Baş durumda bir dinläň da meni. Sen men dinle. Ýene-de bir ýerde şunýalak hereket etseň, men sen ejem aýdaryn. Düşündiňmi? Yo, düşünmediňiz başlyk. Durun, men diýjek bolýanym toýum ba. Nesip bolsa toýum, nesip bolsa şutaýdy howa. Ýa gyýly meselärim erwetlik diýip diýemok. Adra pulýetonok aýlyk alyp bolmazmy? Awada da köpek dowap dursa. Ýok. Ay, herek şey diýen başlyk. Alym bar ýok bolştaýdy. Bar sola taýnet. Maskara etip barýar-da. Näçe adamlyk toýum ajy 600 bolýar? adamlyk başlyk. Haçan ol? Ertir netip bolsa. Ertir 600 adamlyk. Gowja teriň jennet. Netip bolsa başlyk. Ondan adyrak ruhsat ber işgärleňe. Bolýa başlyk. Şundanmy? Geçen gedekde de ula adam ýok. Endikedek şeytin gözüň işartyny jennet. Bolýa Işjek başlyk. çalsyp. Hüngürdek geçeýe. Öňürdeme? Sağ olun başlyk. Üngürdeýä dediňi. Gatar tutmaşda şonky. Şu gedek diýeýinler. Şu gedek bor diýer. Başlyk salam. Neme birden soran idim sizden. Basymrak alym, basymrak. Näçe wagt bäri öýdäklerim soradyňmy diýip soradylar. Näde aýtsam bilemok. Neme
Sizem şolawadan, menem sizin gowaňyzdan. Men sizin ejeňizi tanaýan, sizin ejeňiz meni tanaýar. Daşynyragam bolsa tanışda. Owa bilen düşünýän bir wada netije çykarmak kyndyr, oňa da düşünýän ýöne neme maňa da menem bir duýdansyz gelaýdym. Alim, köşeş. Sen men diýänim däl, alim. Näme diýjek bolýanyňy düşündim men. Ýok. Tana okmaýalym. Sen nire, men nire. Yo başlyk Düşündim men. Gerek gel. Bar işiň bilen bol. jene dol başlyk beýtmäňde men başga zat diýjek boldum. Men Mundan diýjek näme näme diýjek maňa? bir mutluň men başga zat sorajak boldum. Menem şu taýda toý etmeli bir kiçigine toýum meňem söýgülim maýany toýdan awadagy daýjekdik bir hepdelik ruhsat sorajaktym sizden. Maşgala bolup bir ruhsatdagy daýlyjak boldum bir hepde ruhsat soradym. Näetdiňiz? Yok. Başga bir zadyn nämeliniz de men ýösem. Bar gitsene. Nereden gelýär öyle alim? Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Me, çıktacağım pulu. Bolýa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Me, bu da olsa hak. Gayrat et dost. Kömek et. Çaltacak çıkarsın. Üstünde dur. Ayak uluksuz gat kötenýändir. Umuman şu wagda bir geli menki bolma nur. Bolýa arkyn bol. Ana näýändir? Sag bol köpegime. Menden aýdar. Adat, bagşa dost gitmeli boldum. Yine bir gün netip boldy, otururuz, görüşürüz, dogry, düşünşürüz. Taňar kadın. Bolýa. Kömek et dost. Menden aýdar. Aladet arkyn bol. Hawa. Göremedim dost. Ine bu bolýa. Me. Senki bol. Allah. Bol gurlemän duranyň üçin. Köpräk durşaýdyp gurlemede. Köpräk gadanarsyň. Hanyň ulagyna oňalan bir çykdaýjy ýokla. Hawa näme şunýal ýerde gadanmasaň, haçan ýerde gadanjagay? Mena dost bir ýeriniň kyn gününden peýdarant biljek gel. Al, sen ýara geçmeýärim munýal wagtlar. Meňa wujdanym çatanok bir ýeriniň kyn gününden peýdaranmak. Senem on kyn gününden peýdaranyp şeýit üstünden pul işleýän bolsa, saňa da sözüm ýok. Ýöne bir zady bil. Şu derejä seni hani trenler. Kim bilen adam bolanyňy bil. Düşündiňmi? Hanyň ýanyna gelmäkäň sen hiç kimdiň. Gowda. Akylly adam köp bolsun, köpräk gadanar. Rahat. Tuvalama sana da bu iş geçecekenem. Managerlik, başlıklık. Maňa kän zat gowy gelýär. Ýöne hemme zadyň wagty bar. Sabr etmek gerek adaçyk. Yönü men bir da düşünemek rahat. Näme düşünýäň? Yön şu spirçilik diýilýän işe. Ýaşrak birini alanaklar da. Näme üçin? Bu aýal özüň zordan oňarýar. Nerden tapýaňyzda şular ýalyklary? Siz bolsa muňa restoranyň içine nanýaňyz. Arasaçylygy nanýaňyz. Ay, meňe diýen işim däl abi. Han goýupdyr. Maňa garsa kän zat ýetmeli berdi. Muň bar işgärlerini aýyrmaly. Hawa. Netip bolsa
Oňa da wagt geler. O neňem dogry? Ýöne? Şular ýaly işe. Çalçak gelip süpürmeline. Bulentäk gymallana. Hey, bolýada. Şular ýaly bolaýada. Aýrar häzir, gülýal edersin. Häzir 5 min bolmadyk gel edersin oğlum. Ziyan yok çağalar. Bu zatlar bolaýada toýçulukda. Arkaýyn oturuň siz, arkaýynja oturuverin. Ana boldy, ana gülýal boldy. Görýäňmi? Şular ya garry gurtyny işe almajak bolan. Ýaşyň bir çene baransaň otur da öýüňde. Bularyňa bärsinden aňarsy ýakyna. Özüňiz görüň. Men gittim. Şeýitde gitsene senem. Menden mäş beter. Oho. Başlyk. Ora. Assalamu alaykum. Wa aleykum selam. Gowum ýagdaýlaryňyz geldiňizmi? Owa, şu açyk gon. Bir ýol uğur girip göräýin diýdim. Gowum işleňir, gowum ýagdaýlaryňyz. Hudaýa şükür gowy arasaçydyr hemme berdi. Hancan oğlum geldiňmi sagaman? Assalamu aleykum. Ece. Bu ýagdaýlan geldiň. Haýdan okmy? Ejene dagamaýdan ok geleniňi. Entegem berdimi? Öýe barma kamret saran uğraýyn diýdim. Şunda balam. Gowum ýagdaýlan geldiňmi sagaman? Hudaýa şükür. Ne el rahat gowum işlerde atar gowy ýöredýär. Gençe gowum ýagdaýlaryňyz? Hawa. Oğlanlar maslahat berdi rahat. O ýagşy. Onu soň men kän bir neme aýdyp tanıştyryp ýetişdirmedim men gowy. Oğlanlar bir maslahat berdi. Bir gowy işeňir oğlan diýip. Şoň üçin barlak gördüğümüz bor diýip getirdiğimiz boldy. Gowmy? Ay balam. Gowy ýerem bar, gowy däl ýerem bar. Düdetmölje ýerem bar. Ha, düşnükli. Ikijimiz çay başynda gürleşäýärler oğlum. Menem bugün ýadadım balam. Gaýda ýerinde. Senem ýadadım. Doğru aýdýan. Bizem rahat ýer öpdüs. Saglyk. Bor, sag bol baş. Erti ýerden geçegel gürleşip galanady. Ne diýip boldy? Ejeskene. Bah. Oğlum bir menejerlen bir menem oturup bir täze gürleşeýin. Erti ýerden geçe. Şu wada gurrun ýarak.